Hadar deňzi özüniň ören baý hemde köptürli ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen haýran galyrýar. Deňziň ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek meselesine şeýle möhüm ähmiýet berilmeginiň esasy taraplarynyň birem şundan ibaretdir. Gorohananyň öňünde durýan möhüm wezipeleriň birem bu ýerlerden uçup geçýän. Şeýle-de gyş we ýaz aýlaryna ýaşamagy galýan guşlary ylmy taýdan öwrenmekden hemde gorap saklamakdan ibaretdir. Demirgazykdan uçup gelýän guşlaryň aňyrtyna bärsine göz ýetmeýän toplumy bahar pastynyň häzirki günlerinde Gorohanyň suw giňişligine älam goşar öwüşgüni saýar. Dürli guşlaryň milyonlarçasynyň gyş we ýaz aýlaryna deňziň türkmen kenaryny saýlap alýanyny buýsunçydyr. Netijede guşlar her ýylyň bir näçe aýyny Gorohanyň ýyly ýumşak howa gorşawyndan hemde bol iýmit gorlaryndan peýdalanýarlar. Ýaz pastynyň dowam edýän ilkinji günlerinde suw guşlarynyň aňyrtyna bärsine göz ýetmeýän toplumy deňiz giňişligine aýratyn görüp berýär. Olaryň içinden aýratyn ünsüň özüne çekenleriniň birem gülgüne renkli gyzyl gazlardyr. Suwun ýüzünde yüzlerçe metr uzalyp gidýän gülgüne renkli öz bolşly görnüşi emele getirýän gyzyl gazlaryň sürüsini synlamak unudulmazak täsirler galyrýar. Özleriniň uzun boýlary hemde aýaklary bilen giňden tanalýan gyzyl gazlar esasan deňizlerde, köllerde, olan kenar ýakalaryna duş gelýärler. Gyzyl gazlaryň ýelekleriniň renkleri ilki başda ak ýa-da çar renkde bolsa-da, wagtyň geçmegi bilen gülgüne mämişe renkde öwrülmegi täsin ýagdaýdyr. Türkmenistanyň gyzyl kitabyna giredilen guşlaryň 70 götürümden gowragynyň hutşy Gorohanyň çäklerine duş gelýänligi nyktalmagy münasipdir. Ol guşlaryň arasynda sakar warak, ördük, gyzylinjik diýilip atlandyrylýan guşlar şeýle-de gowlaryň dürli görnüşlerini synlamak bolýar. Ilmi maglumatlaryň tasdiklamagyna görä, hadaryň haýwanat dünýäsi köptürlüligi eýe bolup olardan oňurgollaryň 420den gowragy, ýerde suwda ýaşaýanlaryň 29-sy, balyklaryň jemi 101 görnüşi hasaba alınandyr. Deňziň suw giňişliklerine hemde kenar ýakalaryna dürli ösümlikleriň 400den gowrak görnüşi duş gelýär. Hormatly prezidentimiziň tebigatymyzy goramak babatda öňde goýan belent wezipelerinden ruhlanýan Hadar Döwlet Tebigat Gorohanynyň işgärleri bahar pastynyň ilkinji günlerinde hasam ruhy bilen zähmet çekýärler.